Medeniýet azatlygyny berk çäklendirmekde tanqid edilen Türkmenistanyň häkimetläriniň koronavirus pandemiýasy döwri, jemgyýetçilik bilen netijeli aragatnaşy gurup bilmezligi, halkara mali gurumalarynyň ýurdun saglyk pudugyny kämilleşdirmek üçin bölüp beren millionlarça dollarlyk proýektleriniň gözüňde tutulan maksatlara laýyk berjay edilmezligine getirdi. Bu barada halkara hasaplaşyk proýektiniň irki duýduruş ulgamy arkaly geçiren baralarynyň netijesinde bellenilýär. Türkmenistan häzirki gün içerisinde öz çäginde COVID-19 ýokunjunyň hasaba alynmandygyny öňe sürýär. Halkara hasaplaşyk proýekti 2020-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan bäri Türkmenistanyň jemgyýetçilik we sakly puduklaryny maliýeleşdirmek üçin dünýäniň iň iri ötüş banklarynyň, sol sanda Aziýa Ötüş Bankynyň, Ýewropanyň Dikeldis we Ötüş Bankynyň we bütün dünýä bankynyň umumy hasapda 40 million dollar goýberen 6 proýektini ýerledi. Bularyň arasynda bütün dünýä bankynyň COVID-19 ýokunjugyna garşy durmak üçin 2021-nji ýylyň iýununda Türkmenistan üçin tasdiklan 20 million dollarlyk proýekti hem bar. Resmi beýanatda bu proýektiň maksadynyň koordinasiýany ýurt derejesinde berkitmekden, töwekkilçilik aragatnaşygyny we jemgyýetiň habarlalygyny, şeýle-de test, infeksiýalaryň öňüni almak we gözükçülükde saklamak we saglyk saklaýyş desgalarynda iş dolandyrys usullaryny döwre baplaşdyrmakdan ibaratdygy aýdyldy. Emma halkara hasaplaşyk proýektiniň hasabynda pandemiýa döwründäki kesitleýici pursatda Türkmenistanyň jemgyýetçilik saglyk pudugyna niýetlenen bu proýektiň yglan edilen maksatlaryň ters netijesini berendigi nykdalýar. Türkmenistanyň jemgyýetçilik saglyk pudugyndaky adatdan daşary ýagdaý döwründe ýurdun beren ýalňyş we ýuýulan maglumatlaryna şärik bolmagy netijesinde proýektiň pandemiýa garşy çäreleri bökdünçlik döreden we adam durmuşlaryny hop awandyran maglumat boşlugynyň emele gelmegine getirendigi bellenilýär. Hasabatda pandemiýa baradaky bu maglumat boşlugynyň arasynda ýurtda jemgyýet bilen netijeli aragatnaşygy esaslandyrmazdan ýurdun milli jemgyýetçilik saglyk taýýarlyk ulgamyny kämilleşdirmek boýunça göz öňünde tutulan maksatlary ýetmegiň tas mümkin däldigi hem nykdalýar. Mundan başga da maglumat ýetmezçiligi ýerine ýetiriji idaralaryň sol sanda Türkmenistanyň saglyk ministrligindäki pes derejedäki administrativ mümkinçilikleri bilen utgaşdy. Ýatlatsak azatlyk we beýleki garasy nesirler pandemiýa döwründe koronavirusdan azatlygyny öňe sürýän Türkmenistandan syzyp çykan maglumatlarda bu virusu ýoluganlaryň we ondan ölenleriň hem köp bolandygyny habar beripdi. Habarçylarymyz saglyk idaralarynda ýeterlik medisina terişçileriniň däri dermanlaryň ýokdugy barada hem ýygyderli maglumat beripdiler. Türkmen häkimetleri pandemiýanyň başga günlerinde ilaty zerur saglyk maglumatlaryny bermezlik bilen birlikde umuman koronavirus tüzüni hem agzattyrmadylar. Hasabatda Türkmenistandaky koronavirus ýagdaýlaryny giňden beýan eden hökümeti degişli bolmadyk saglyk portalynyň bellikleri hem getirilýär. Jemgyýetçilik saglygy barada maglumatlary çap edýän nesir pandemiýanyň başga döwürlerinde ýurt raýatlaryna ýeterlik ýa aslada ygtybarly maglumat berilmändigine aýdýar. Dogry dürs ynamdar maglumatlary bolan hakyň red edilmegi ilatyň saglygyna wöküm salýar. Bu ýagdaý ýurt tarapyndan maliýeleşdirilýän ýalňys maglumat giňişliginde galan raýatlaryň jan we ölüm meselesine öwrülýär diýip saglyk portalynyň başlygynyň sözleri çytyrilenýär. Hasabatda Türkmenistandaky halkara gurumalarynyň Türkmen hökümetinden ýurtdaky epidemiologik ýagdaý boýunça maglumatlary jemgyýetçilik bilen paýlaşmagy barada beýanat bilen çykyş etmezliginiň hem geň galdyryjydygy aýdylýar. Hasabatda Türkmen hökümetine bu ziýany beýanyny dowam etdirmegine ýol berilmeginiň muňa säriklik bolandygy hem nykdalýar. Pandemiýa döwri daşary ýurtlardaky türkmen aktivistleri watanyndaky COVID-19 bilen bagly hakyky maglumatlaryň ilat köpçüligine aýan edilmegini talap edip, sol sanda Birleşen Ştatlardaky BMG-niň we bütün dünýä saglyk guramasynyň idaralarynyň öňünde hem protest çärelerini geçiripdiler.